Tahirin dökrüsünden ayrılıp ayrıçılıkta gidip görünü kän wagt bolupdy. Ine de Dökräniň kenidinden gelen habar bilen ýene de Tahirin Dökräni görmäge bolan joşgyny artdy. Ýene söýgüli dildaryna bolan intizar gözleri ýene de uzaklary uzaldy. Tahirin Dökrä etmek gyjygy hafta joşandy. Ine şonu ýet bilenem Tahir uzak ýolu Dökrä gyýda tarap ýollary wana boldy. Ine Tahirin gidip barýan ýollaryny görse beyik harsan daşly kara dağlar ýayılıp ýatyberdi. Ine Dökrä barýan ýoluny bu dağlar Tahira böwet boldy. Tahir Dökrä etmek kyýaly bilen joşalýan pırtotuny iki ýana algady. Ýöne haýty tarapy ugrasa dağlar, daşlar oňa keterilip böwet boluberdi. Näme etjegini bilmän duran Tahir dağlara, daşlara ýalbaryp 5 kilometre daýdar boldy. Gör wagt näme diýdi. Kıl menin yolum rova çarpatlı bakarlı dağlar senden karar tapar cahan mıdamır kararlı dağlar senden karar tapar cahan mıdamır kararlı dağlar. Seni bilen kılan hemden molgul petler bilen bakar reyyanine tola çizginli cımali dağlar bakar reyyanine tola çizginli cımali dağlar. Belen kanlı dağlar aşıklarının iltifatı üstü belen kanlı dağlar. Yaşıl hinali Kervelen alatinali Tahirdan kömrü kineli Aşıklardan ali dağlar Tahirdan kömrü kineli
töddüründen soň dağlar tarka ikäde ölenip aşık Tahira Zühre garşy yol açdy. Şeýdilen Tahir Zühre gowuşmak üçin ýene ulu joğçun bilen kanat bağlap uçup gitdi.